Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi owul size söz berşemýäli. Şol Türkmenistanyň koronavirus meselesine bagyşlamakçy. Ýöne öň ýanyna şol soňky eden çykyşymda mesjitler barada bir topar sorag ýüze çykdy. Adamlar ýazypdyrlar şu mesjitler barada şo zatlar bar ilk başdan düşünşmekçi bolýan. Vatandaşlarımızın yazmağına göre olur aydiya halmıra dağı mescitler ol hökümetin hasabına kurulanak, ol halkın hayır sahabatının hasabına kuruluyor diye aytılýar. Men bu mesele bilen arazileşýän sebäp adamlar özlerinin pul çıkarıp pul ýygnap goşan edip mescidi şu kuruluşuga şahsi emlagini harc edýärler ya pulunu ya guruluşuk materialini bağışlaýarlar. Ol bar, men onu ortadan aýrymak ýöne bärde hökümetin oýnaýan oýunu var. Gelin şo barada düşünşelim. Menin bilýän zatym Marada gurulan ulu mescidi şoň guruluşyny esasan şu 4 sany biznesmen türkmen ýigidi alyp çykypdy. Şolaryň pulunyň hasabyna gurulan şu esasan. Maňa onu bundan näçe ay odul aýdyp berdiler. Şol adamlaryň ady bilen. Ýöne bir zady bek belläliň şutaýdy. Ene mesjid halkyň pulunyň hasabyna guruldy. Halkyň bir umumy halk däl, şutaýdy esasan şol guruluşyga pul sarp eden adamlaryň dördüsiniň ady belli. Hiç bolmanda Mary şäherinde. Ýöne ünswerin şutaýdy. Haçan mesjid gurulanyny şol mescidin açılışı bolanyny şol adamlaryň adyny tutan adam boldumy? Näme üçin şu mescid açylanyny şu esasy sponsorlar ya beýle kadymlar ya halk gelip şol mescidin açylyşyna gatnaşdyrylana. Näme üçin gurýan biri, dikýän biri gelip hödýürini görýänim ya awraýyny gazanýan başga bir adamlar bolup durýar. Başga bir adam diýenim şol halkymyzyň depesine hekker oturup gurban bolýar hem oňa hyzmat edýän kellesi selleliler. Hany bärde halk, hany bärde pul çykaran sponsorlar, näme üçin olaryň adyny tutanak ol prezident sumuk, näme üçin ol adamlary alkyş aýdylanak, näme üçin ol adamlaryň emmesine Tanrı ýalkasyna aýdýan molla müfti ýok. Näme üçin olaryň adyny oşolar tutanak? Diýmek, suw getirýän bir, küýde döwýän başga bir bolup durdy. Men şonu aýtmak isledim. Ýene de bir zat siz ýatdan çykarýan watandaşlar. Howa, şu ýurduň içindäki mesjidleň tas ählisi diýen ýaly diňe halkyň pulunyň hasabyna gurulan. Ýöne hökümetiň mekr oýuny var. Olar şu büdjetden pul alýarlar. Şu mescide näçe pul harçlanan bolsa, şo puly özleri ismete düzüp ýazyp bir firmaň adyny özleri şo pul alýarlar. Döwletiň gaznasyndan. Emma faktysk şol mesjidler halkyň ýygnan pulunyň hasabyna gurulan. Ene ananmasaňyz ýurtda bolsun, watana baralyň, ene şolaň hemme edýän pysy-puzurlygyny halkyň öňüne çykaryp berer. O taýda halk aýdýa bizde ene şo sanlygy her mesjidde islam mescidin sanlygy dur şoňa pul ataýmaly. Olum ýalana watandaşlar. Howa siz pul atýaňyz. Ýöne şo pul bar beýleki mescidlere düşýär diýerler. Barýar diýerler bir böle. Ýöne baranyny şo pul kime gitýär? Garyp gasara berilýär. Ýok. Ýene de şo molla müftiň öz gerek ýaraklygyny ýa-da şo mescidi saklama harçlanýar. Kim näme sanlyga näçe pul atdy, näçe girdesi geldi, bir hepdede, bir aýda, bir ýylda kim hasap etberýär? Hiç kim. Hany bilen verdimasdy ýok. Hany bilen sanawy ýok. Diýmek, maňa dogry düşünjek bolun. Diýmek, biz ýanym halk öz halal gazanjynyň hasabyny, öz önüne ýygnap goýan ýygynçygynyň hasabyny, haýır sahabat işi üçin Soğa beýiş üçin ertip mescide pul goýýar, ýa sanlyga tapşyrýar, ýa şu mescidin guruluşyny diýip berýär.
hökümet ozalam çalamydar ýaşap oturan halkymyzdan ene şu dini ykdykadiyet üçin pul ýöňýär. Ýöne ol pullar ýene-de halka nesip eden akdy. Indi şu taýda sorak ýüze çykýar. Näme üçin adamlar şol mescide pul tawsyryp ýa şonuň gurulşyny ýa şonu saklamagy pul tawsyryp mollalar, müftiler eklemek üçin ol kimiň dergahyna kabul boljak beýle sadaqa. Beýtmeklik bilen watandaşlar bir halk şol bir tarapdan haýr sowap işini etýär. Bu mescide pul tawsyryp ýa şonuň gurulşyny ýa şonuň sandygyny pul atyp bu haýr sahyby. Beýleki tarapdan biz ýene-de beýtmeklik bilen diktator bolýar. Onuň şan şöhratyny biz goşýar islemesek. Görüp dursunlar. Ähli açylan mescidi, gurulan mescidi barıp açýan kim? Gurban oly. Hani bunun sponsorlary? Hani buňa pul çykaran halk? Näme üçin şol taýda halk hömer berip duran ak mescidin öňüne? Näme üçin şol 3000 adamlyk mescidlerin içi hömer bolup duran ak adamda? Näme üçin şolaň öňüne çykyp ol takal okan ak Gurban bolsa ýa onuň welayet müftisi ýa döwlet müftisi? Hani bilir? Näme üçin halk salanaklar içine? Ya şu gurulandan soň içine halk barıp 3000 adam namaza durjak mı? Yok. O namaza durýan bennelerim hani sen bizim isleýişimizçe duranga ya başgaça namaz edýän ya sen diniň başgaçarak amal edýän diýip mene adamlary ýaşlary esasan hani türmelerden çykardylar. Ne bilendik mi? Bilýäňiz. Ondan ol men olara Hudaý hon ya halal hon musulman diýme dilime ulanak watandaşlar şu mescid açýan adamlarda da ýaşamak üçin ilkinjiге baryp namaz okuýarlar da. Ola näme üçin öz insabynyň garşysyna gidýärler, ha? Näme üçin edil özleri ýaly şol 5 wagt namazyny berjaý edip şu Kur'an-ı Kerim'de näme ýazylanmaly şonu dürs yerine ýetirip oturan ýigitleri, gyýdlary, ýaşullar kim bolsun akydip türmeden çykarýarlar. Bilen sakkalyny sirýärler, özlerine eziýet berýärler, näde horlaýarlar. Onlarça adam türmelerde çüredildi. Ýene-de şonça otyr. Bu nähil onuň musulmançylyk bolýar taýda. Onu biz şu pul berip mescid kurup kimi gorýar, kime kömek edýär. Diňe diktaturany saklaýar. Çıkalga näme de görýän men. Şol mescide berjek puluňyzy, şoň gurulşyna berjek puluňyzy. Ya şo sanlyga atjak puluňyzy. Barın hani öz ýaşap oturan raýonyňyzda, köçäňizde, edaranyň golaýynda, goňşularyňyzda bara ýetim ýesirler. Hani halk maşyny geçeňizde ýa piýada ýörüp barýakan görýänsiňiz de, ol musurny ýaşyklarda hani diwiliň içinden ýere ýa içeri bir zat gözläp beren adamlar. Ya bazarda ya köçelerde dilekçilik edip beren adamlar. Ya hani bazarlarda ol agyr teleşkalar sürüp beren hani ol ya çağalar. Berin şolara aýdan diýen zadyňyz. Sadakaňyz bar bolsa. Näme üçin ýok? Näme üçin ertip mescide bermeli? Ol gabadan mollalar şonsuz hani milyonlap baýlygyň üstüne otylar. Olar halkyň aladasy däl. Olun bar aladasy öz jany öz durmuşy. Nädip şol Gurban ula ýaranıp bir gün ýaşasalar şoňaşat. Olar o dünýäsinden hem gorkanaklar, bu dünýäsinden hem çekinenaklar, millete asla asgerenaklar. Bular millet bular üçin bir ýa-ni iýmet taşıyan sary garynjy. Bular hem ganatly garynjy halkyň üstüne oturan. Ene men şeýlet diýip kabul edýän. Şuňky mollalara, müftülere. Men hemmesin diýmeýin. Ýöne iki ýeke ol dinni dogrudur berjaýa edip oturan mollalarym bardyr, bar bolsa o bolan üçin. Ýöne sada dinarlar şularyň alyna girip, soňkuja zatlaryny ertip sadaka berýärler. Näme üçin siz sadakany mescidde berjek bolup? Öňüňizde kesinde gurbanlygyňyzy, sadakaňyzy paýlaýyň şol ejir çekip oturarlar ýa ýetim saklap oturan maşgallar. Näme üçin şol edilenak? Näme üçin onu ýyly görkezmek üçin etmeli?
Ýoşluk bilen şol eger puluňyz bar bolsa, mümkinçiligiňiz bar bolsa, näme etjek? Mescidin gapysyna siz sadaka berjek bol. Berin her dinçi alşyny öz öýüňizde, öz howlyňyzda, öz köçäňizde. Çagyryň milleti. Berin sadakan, jebisleşdirin halkyň agzyny şeýdi. Birek kömek edin. Ejer çekip oturan gaty kän şuň kullar. Men häzir şu temadan soň häzir ýa-da koronavirusy mesela geçsek ýöne şu sponsorlar size diýen. Şu mescide gidip mal kesýän, sandyklary pul taşlaýarlar size diýen. Taşlamaň şonu. Puluňyz bar bolsa, berjeňiz sadaka bolsa, onum Allahyň dergahyny kabul etdirjeňiz çynyňyz bolsa, hana paýlan yetimlere. Hana bazarlardan teşbihler, teleşke tekler. Berin şolara beş saytyny. Akıtıp olur öz ejelerini, jigirlerini idirjege. Şolong aydan Taňry ýalkasyny eden dogasy kabul bolmazmy? Elbetde bol. Ol mescide gidip beren bilen ol umumy ýerde ýetikki diýe. Olar siziň adyňy tutana, ýa-da hökümetiň adyny guruldy diýip aýdylýar. Emme Taňry ýalkasyny, alkyşyny ana gurban golaydy bu otýlar. Aýdym maňa, aýdym mescide aýdy açanna şol diline getirdi. Halkymyz sag bolsun şu mescide guran üçin. Ya sponsorlaryň adyny tutdy. Ýok. O men sponsorlara bir söz diýip biljekkä, ak ýürekden etdi ýa ak ýürekden etmedi, ýa şol biznesini ýöretmek üçin gurban bolan hökümete zat diýmesin, kazanjanyň bir bölegini mescide harçlany bilen o ajdarhan demenden syparyn kadýan. Ýok, hemmesini ýok etdiler. Maryň mescidini guran ýigitlerim ýok şuň kul. Şol iş başyna ýa öz biznesini. Hemmejini oň ýegerler ýer bilen ýok zanetdi. Maňa elen habara görä şeýle. Şonuň üçin mescidli meselede vatandaşlar men pikirim şeýle, mescidli gorulmaly, ol gerekdir. Halkymyz gerek wagty barp o taýda goý namaza dursun, gerek wagty barp o taýda degisi nesiller, ol halkyň öz işi. Ýöne halkyň eden çykdyjysyna olar şärik bolup adyny awraýyn özlerini ýazyp oturmagyna siz ýol bermeliler. Atman şolun sanlygyny ýeke köpüge. Menden size nesihat. Etmen şonu. Oy mollaryň özleri ýerde tutup ana gazanç etsinler. Beýle molla bolýan bolsalar. Näme üçin şolar mollalar adalaty sözlerini aktar? Näme üçin olar dinarlaryň ejer çekip oturany prezidentiň golagyna goýan aklar? Ha? Ýaşynyň soňuna saňylaşyp durýar. Kimden gorkýar olar? Hani jan bilen imanyň arasyndaky insap. Ýok. Ben de şonu aýtmak istedim. Onun için menden ol gaty görüp oturmaň, o mescidleri sen ters düşünüň, o beýle däl ýaşyl ol halk çykda jetdi mescidler bolmaly. O bolmaly. Ýöne ýan gaýdarlama öns berin. Ady awry kime ýazylýar? Men düşünerdim, eger şu mescidlerin gapdalyna hiç bolmany tabliçka goýan bolsa, ene şu halkyň esasy sponsorlary şolar, hiç bolan bir gün dursun şu taýda, ýa bir hepde dursun, ýa şolara alkyş okursun bir ýeke gezek. Ha, mescidde. Näme o mollasy orta müftesi orta çykyp aýdanyny gelişmän urmy? Taňry ýalkasyny aýdanyny şol adamlar. Şol sponsor, näme del hiç de. Men şonu aýtjak boldum. Indi koronavirusy mesela geçsek, şol ýa aýtdym da şol sponsorlary adamlar maskasyz gezip ber. Vatandaşlar. Şol bir maskany bir hepdelep takynýanlar bar. Çalışma. Ene sadakaňyz bolsa şu maska satyn alyňda paýlaýyn bilýäni de ýarawsyz maşgallaryň nerdedigini, yetim saklap oturan maşgallaryň nerdedigini, ýarym yetim, dolu yetimliň nerdedigini, garyp gasaryň nerdedigini siz görmändiňiz, öz ýylyňyz, öz köçäňiz, öz şäheriniz, öz obaňyz. Berin şolary, şol biriniň janyny halas etseňiz, ene size ullakan sogawy hem bu dünýä hem o dünýä. Mene şeý diýip düşünýän mesele. Enne şol ýurdun içindäki koronavirusly ýagdaýa gelse, men ençe gede gaýtdym, başlan hökümet enne basyp nädip şonu saklajagyny bilenek koronavirusly meseleni. Dile getiresi gelenek ergun näçe adamyň keselleýänini, näçe adamyň ölýänligini. Ýöne Türkmenistan yerden ýeke çykan döwletler, daştöwre durşuny ene koronavirus adamlarym ölüp betdi. Men size bir misal getireyim.
Ne goňşy döwletimiz Eýran. Medeniyetli, ilmli, bilimli howu. Hem bir tarapdan ösen döwlet diýip hasap edilýärdi. Olan öne bizim halkymyz ýa-ni Türkmenistanlyň köpüsi Eýrany özüni bejertmäge diýe kesellän wagty ýa operasiýa etmeli bolan. Onu biz bilýär. Eýran bilen Hindistana gidiýär. Indi şol Eýrany soňky bir hepdede näçe adamyň koronavirusdan ölenini aýdyp berýär size. Ine internetden alan maglumatym 24-nji noýabrda Eýranda koronavirusdan ýok bolan adamlaryň sany bir sutkada bir günde ýok bolan adamlaryň sany 483 adam. 483 adam bir günde Eýranda ýok bolýar. 30-njy noýabrda şol san ýuwaş-ýuwaşdan aşağı düşüp, ine düýünki maglumatam 372 adam ýok bolupdyr. Orta hasapdan her gün 400 adam diýen ýaly Eýranda bir aýyň dowamyny wepat bolup gelýär. Pikir edip görün. Bir aýda 10-12 müň adam ýok bolýar koronavirusdan. Şoň onun biri Türkmenistanda ýok boldy diýseňem, ýene de 1000 adam bolýar bizimkiler. Näme üçin onu aýdan aklar halk? Näme üçin onu gizläp saklar bütün dünýäde? Näme üçin şu zatlar barada biz alat edemiz? Hemmemiziň ýermizde galan doganlaryň başlamyz şu taýda şu kesellen ezir çekip otyr watandaşlar. Bir edilen gowzat, maňa gelen soňky habara görä, bir edilen gowzat Türkmenistany ýaşy 50'den geçen adamlary grip keseliniň garşysyny sanjym edýärler. Grip olam virus. Hiç bolmany adam grip bilen kesellenmese, soňra koronavirus ýokşandy da şonu baştan geçirmek mümkinçilik aňsat bolýar. O gripin üstüne o koronavirusam gelse onu ol adam diýeri galmak mümkinçiligi gaty az, şansy az bolýar. Şoň üçin ine bir tarapdan gowy. Ine şo sanjym edilýär. Ýöne näme üçin 50 ýaşdan ýokarylary edilýär, galan aşagdaky kesellerni akmy. Ondan o maňa gelýän habara görä ol edilýän sanjymlar ol iňneler çalışman şol bir iňne bilen bir näçe adamyny kol edýärler. Ine şo sarlamaň ine geçiş formasy şol. O sanjym iňne bilen ýa ine diş doktory baranna ol instrument adamlar birekden birege ýanky şol sarlama keseli geçýär. Ýöne indi bärde nähile bolsa bir zatlaryň üstü bilen goranmaly da. Halk özüni özü goramaly ýeri geldi. Başgaça bizde ýagda ýok. Şonuň üçin maňa gelýän habarlara görä, şagalar, mektebe gatnaýan şagalar ýa bir garyp biriň maşgalasy ýa özleri şo bir maskany uzaklygynda kanyp berler. Watandaşlar, bir maska mesela mene şun ýalyna medisinski maska bulan möhledi 20 minutdan 2 sagada çel adamyň gorap bilýär. Ondan aňyrda giren mikroplar eýen agzyna burnuňa siňip bilýär. Demek eger sen köçä çyksaň ýa mektebe gitseň ýa işe gitseň ýa bir näçe dükanlara aýlansaň ýa bazara baryp gaýçyp hiç bolmany bir 2 maska ýa 3 maska çalışmalylar bir gün. Bizi onu hepdelep sarsanakdy. Ondan ol hiç da goranak adamlar şonu näme üçin göterýär? Dine şol polisiýa iştirak töremezligi üçin agyna dakýarlar diýip aýdym. Bize bu maska saglygy goramak üçin gerek. Beýlekiler keselletmezlik üçin gerek ýa özümizde kesel ýokuşmazlyk üçin gerek. Şoňa adamlar düşünenak ýa düşünse de ýagdaýy ýok. Şunu satın alma, ya bir günde 4-5 maskany çalışıp durma. Bilemek Türkmenistan'ı näçedigini onun gymmatdyr. Bärde ne bizim ýaşap oturan men döwletimde bir maskan bahasy 50 sent ýa-da yarım dolar bir maskan. Menim günne bolmasa günaşy hökman rayon merkezine baryp etrap merkezine ol dukany barmal, beýeri barmal, başyş var, ýenem var. Maşyny benzin goýmak üçin zapravka barmaly. Gara jemgyýete çykylýardy. Ondan 10 sany maska maňa bir hepde ýetenek.
Diýmek ýene monyň satyn almaly bolýar. Türkmenistan ol bir maşgalada näçe adam gatnapdyr. Olary nerden almaly mask? Ondan olar adamlar özleri tükýärler diýe matadan marlandan. Indi şo tak edilýän bolsa bir maslahat bermekçi bolýarsyn. Birinciden eger şol matadan özlerine maska tükýän bolsalar, olam nah mata bolsa has gowy sebäp ýanky bir paletelen o beýleki bir zatlardan tikilen, kimyadan tikilen matalardan dokulan matalar saklanak diýer. Pamuk pakta nakmata şolar mikrobi ýanky virusu gowsak diýer. Şol gelenden soň şo maskany şol 90 gradusdan ýokardaky suwda ýuwmaly. Qaynak suw gaynanyna 100 gradus bolla, şol 100 gradus bilen 90-nyň aralygyna ýuwulsa, şol matadaky ýa maskadaky emeler ölýär. Viruslar näşe diýip onyň ozal virusologlar ýazdylar. Sonra ikinji ýagdaý, men düşünüp atym, adamlarda başga ýagdaý ýok, şuny satyn alma ýöne nädip möhledini uzatmaly. Men pikir edýän Japon wraçlar, lukmanlary ýazan zatlary bar. Şol ýanky el ýuwulýan ýeme bar. Dezinfeksionni rastvor, spirtli. Şon ömeden 15 sekunddan soň elindäki ýüzündäki mikroplar ölýär diýer. Virus mikroplar. Eger 15 sekundda şol ölýän bolsa, onu diýmek şu maskany nähilem bolsa bir ogry bilen spirtleseň saklar diýen men özümde şular ýaly düşünje döredi. Ýöne şonu men küçük ýerde özüme mullanyp täp maska ýetmän wagty ýanymda men häzir görkezeyim. Şu çüýşanyň içine men tehniski spirt goýdum. Ol 96% spirt, onu da birazcık suw goşdum, diýmek şol 70-80'e gelen bir derejesi men bilemem ölçekler. Ondan şunu alýanna maskan ullanamdan soň şuna şeýtirip ýakyn sepip goýýar. Ene ölmüzlik bolup onu asyp goýýan bir ýerde diýmek şunaky ýan bar viruslar öldü. Maşina menemde de içinde şol maşina emediýän, sepýän magazyna da girip gelemden soň daşaryna durup eşigime sepýän şuny. Hep maşynyň içine girende şu virusu salmazlyk üçin. Öýe gelemde de eşikden çykaryp ana asawastan asyp soňra şun bilen abrabotka diýen. Bol mene ene şeýdip virusdan özüm goraýan. Sebäp o öz owamyda ýam 4 adam keselledi, birisi ýok boldy. Ene onuň ikinji bir ýagdaý ýene de doktor Zenanyň internetde bir rolik boldy, şonu goýdular. Şol kirsawun bar, hojalyk sawan. Şonu köpürjükledip, bir gapçagadyň içine köpürjükledip, ýa-ha şu ýeme kulak arasyndan çöp bilen burnuňyzyň deşigini hersen aýlap bir minut, ýarym minut, ikisini hersine bir 10-20 sekund, 30 sekund aýlasaňyz, soňra gyzgyn suw bilen ýuwsaňyz, erti bilen çykyp gideňizde, akşamy ya öýler öýe geleňizde şeýtseňiz şol kirsawanyň ýemesi köpürjügi şol gorýan eken burnuň içindäki ýemeleri şol angryk virusyň geçmezligi üçin bokurdylar. Ene kirsawyn bizde bar Türkmenistan. Ýok, eger şol çöp tapylmaýan bolsa, ýanky gulak arasalan ýa kulbika barmagyňyz bilen şo köpürjüge salyp burnuňyzyň içine eýle aýlaşdyryp, soň gazan suw bilen çaýkasaňyz burnuňyzy ene olum goro. Ene şol koronavirus barada aýtjak bolýan zatlarym şu, soňra da şo ýangy döwrende ogry Hataýyň emeleri alymlar aýdypdylar, emeleri lukmanlar. Koronavirus iki ýoldan gelýär, adamyň gözüniň üstü bilen hem burnunyň deşiginden, aglynyň üstünden girip bilýär. Ýöne esasen burnu bilen demalansaň burnuň ýere. Ýöne şol barp bokurdaga düşenini aňryk öýkene geçmedligi üçin eger adam gyzgyn çaý owurtlasa, bir kowurdum çaý bilen şonu ýuwup akydip aşgadany dökýär diýende ýanky virusy.
Onuň olutaýda aşgadan ölýär. Diýmek, men maşyny sürüp gidemde ýanymda elmeden termosum bar, 1 litrlik termos. Şondan magazyna girip çyksam, açyp guýýan, ana bir 2 owrut kızgın çaý owrutlaýan, goýak çaý. Onuň maşyny sürüp gidýär. Size de şol maslahat berýän, işe gatnaýan adamlar, işte oturýan adamlar, ýany bilen termosta çaý alyp gidin, kızgynjak dursun, wagtal her ýarym sagatdan ýa 1 sagatdan aňry getse, bir kowur çaý owrutlan, bokurdoňyz arasalan, arçalan. Bilen bir gorunç, bir görünüşi gorun bagyň, şu kesellen. Ýene de bir esasy zat adamyň gözünden girýär. Şol gözünden girmezlik üçin gözüňizde aýnak bolsa, şu gelýän virus şuda aýnakyň aýnasyna saklanýar. Men ulrak aýnagam bar. Magazinlerde da gidende onu dakynýar. Şu degmesin diýip. Sizde de mümkinçilik bar bolsa, eger aýnak dakynýan bolsaňyz göz üçin, onu aýnaňyz elmeden gözüňizde bolsun. Yok, gözümüz gowy görýär diýseňiz, onu ol bar, ýani günden gorunýan aýnakmy, ýa başga aýnakmy, dakyn gözüňizde öpmän. Täp as adamlar kaptaryňyza asgyryny, üstgüräni şoň gelmedi gelip gözüňize girmesin. Aýny şonu saklaýar. Özüňizem gaýrat edin, haýyş emmäňizden sosial distansiýany saklaň araçagy. 1,5 metr, 2 metr bolsun araňyz her bir adam bilen. Ana ıglan etdiler, Türkiýede de şundan başlap komendanska sagat giri diýerler. Akşamdan ta ertire çelip köçe çykmak bolany. O taýda da biziň 1,5 milyon gowrak watandaşlarymyz 2 milyon ora ýaşap. Size de degişdi, öz janyňyzy gorap. Şu aýdylan zatlary ýurtda kara jaňadyňda öz adyňyzdan aýdyn. Bir adam halat etsek, şu bizim üçin hemmämiz üçin togawy şu watandaşlar. Gelin şu yerli yerden birek kömek edip gollamasak, bizde başga çare ýok. Ol aýdýarlar hany basym eme çyk näme bir vaksina çyk Amerikalyň var, Şwedlaň var bilelikde. Inglislaň var, Ruslaň var, yenem bar, 7-8 döwlet şoň üstüne işläp otyr. Belkim şulaýyň dekabrň ahyrlaryna indikaýda şol vaksina da peýda bolar. Ýöne şu taýda Türkmenistanyň hökümetine diýmeli zadymy şu vaksina bilen bütün halky hökümet öz hasabyna muhtuny sanşmaly. Şey diýip men pikir edýän. Eger döwlet adam üçin bolsa, şol vaksina da döwletiň raýatlary üçin muht bolmaly. Orsiýadyň hökümete aýtdy. Orsiýadyň öz üçine olan döreden vaksinasy muht öz raýatlaryna. Biziň hökümetimizem aýtmaly. Türkmenistanyň ilatyna şol muht bolmaly. Eger şu ilat halat edip saklajak bolsa, şonda ilatyň ýarsynyň köpüsi ýurdun daşynmatyr. İçin näkiler halat etmek üçin hökümetiň göni borçy. Ozallar näçe adamyn koronavirus ýok diýip müňlerçe adam ana wepat boldy. Hökümetiň günäsi boýunça. Indi hem şular vaksinany bulardan pul alyp sanjym etjek bolsa, onu iki dünýäden gömüg bol hökümetiň. Orsiýadyň eger şolardan aljagy çyn bolsa, men orsiýadyň kynalar diýip pikir edýän Türkmenistan şol vaksinany. Özlerine ýamuran bolmaklary mümkin. Ýöne şol hökümet doğru sanjym geçmek üçin biraz barlyk işleri bardy, halka öldürlemeden. Şolny barlyk uturup barýar, indi utursa bir kepdeden ýam şol ählumumy satyp çykarjak. Şol sanjym edilmeli ukolun bahasy $20. Eger şol Türkmenistany 1 milyon adama sanjym edilmeli bolaýanda şol $20 milyon bolsa. Her ýyly $30-40 milyard döwletiň we halkyň baýlygyny öz holtumuna urup oturan haramhor hökümet üçin ol $20 milyon hiç adamdan. Şonu şolar öz boýuna alyp hökmen halky muhtuna sanjym etmeli diýip düşünýän. Şonun biz talap etmeli olardy. Onu soňra biziň etmeli ýene bir işimiz bar. Şol Türkmenistanyň maska yetmezçiligi bar. Bir
ikinciden daşından doğan garnaşlaryny adamdan uğratjak bolýan maskalaryny bu ýerde Türkiýedäki kargolar kabul eden akdy. Kabul etmeýän bolsa şolar surata düşürüňde uğradyň bize uğradýar. Onu uğratmaly ýerine näme üçin bular beýdip öz halkyny gyrgyna berýär. Şeýle halkyň öz hereket etmegi gerek watandaşlar. Bolýa onda şuurlukça sağ oturuň, sağlykda görüşelim.